Häzirki wagtda her biriniň ýük göterjiligi 6100 tonna bolan 2 sany gury ýük gemisiniň gurulşy işleri ýokary depkinle alınıp barylýar. Ykdysadyýetimiziň geljegi ulug we kommunikasiýa puwdagynyň durmuşyny şanly waka bolan 20 şörlü taslamany amala aşyrmagyň kärhanaň giň mümkinçilikleri bilen berk baglanyşyklydygyny aýratyn nyktamak gerek. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň taýsyz tagallasy bilen gurulan Döwrewap kärhana ýylly 10.000 tonna polody işlemek, 4 sany gemini gurmak, 20-30 sany kiçik we orta göwrümli gemilerde abatlaýyş we bejeriş işlerini geçirmek babatda zerur olan şert mümkinçilikleri özüne jemleýär. Kärhanada gurnaşdyrylan ähli enzamlaryň Döwrewaplygy bolsa ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary hil derejesini üpçün edýär. Önümçülük enzamlaryň mümkinçiliklerinden üstünlükli peýdalanýan hünärmenler gury ýük gämileriniň gurulşygyny hem gowandyrjy tepkitleri eýelýärler. Gämi gurulşy üçin gerekli serişdeler we ähtiýaçlyk şaýlary Karay Respublikasyndan getirilýär. Kärhanaň hünärmenler gämileriniň gurulşygyna ilki bilen demir önümlerini kärhanaň gämileriniň demir önümlerini taýýarlama bölümini talabalaýyk derejede arasalap, başlanyş boýok işlerini geçirýärler. Soňra olardan taslama çydygylary esasynda ýokary tehnologiýaly, degişli usul bilen kesmek arkaly geminiň kiçi bölekleri taýýarlanylyp, gemi gurulşy işlerini ýerine ýetirmeň tapgyryna laýyklykda taýýar bolan kiçi böleklerden kiçi ýygnama işleri ýerine ýetirilýär. Bu işleriň tamamlanmagy bilen orta ýygnama işleri geçirilýär. Gurulşyň bu tapgyryndan soň işler geminiň uly böleklerini taýýarlamak bilen dowam etdirilýär. Bu işler bilen utgoşuklukda gemide geçirjileri, goşmaça kömekçi gurnamalary ornaşdyrmak işleri ýerine ýetirilýär. Netijede gury ýük gemisi gurulşyk meýdançasyna çykarylyp, olarda birleşdirme işleri amala asyrylýar. Ýakynda gem böleklerini arasalamak hemde renklemek işleri utgoşukly berja edildi. Milli ykdysadyýetimiziň geljegi uly puwdagyna öwrülen gämi gurulşy puwdagyna alınıp barylýan bu işleri amala asyrýan hünärmenler gämi gurulşy işleriniň inçe tilsimlerini ussatlarça ele alyp, uly tejribeler toplaýarlar. Kärhanaň bu babatdaky ören uly şert mümkinçiliklerini salt we başarjanlyk bilen özleşdirýärler. Şonuň üçin hem olaryň hazır sebitini dürli halk gojalyk ýüklerini daşamakda amatlylygy bilen tapawutlanjak gury ýük gämileriniň gurulşygyna gazanýan üstünliklerini ýurdumyzyň gämi gurulşy puwdagyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýetilen bilen tekliplerin aýdyň nişanlarynyň bir hökmüne görkezmek bolar. Gurulşy ýokary depkinle alınıp barylýan 2 sany gury ýük gämileriniň uzunlygy 123 metr, ýyny 16,5 metr bolup, olar geljekde ýükleriň dürli görnüşlerini gojaman Hadar deňiziniň suw giňişliklerine daşamakda juda amatlyklar bilen tapawutlanar. Kärhanaň hünärmenleri şeýle kämil we ýokary kuwwatly kärhanada halal däkmet çekip, watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň ýyly artmagyna öňjeli goşunt goşmagy döredýän taýsyz mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza alkyş aýdyp, şu günler iş tepkinlerini hassa ýokarlandyrýarlar.